Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Dünýäniň dürli ýerine ýaşaýan türkmenleriň ykbal pursatlarym dürli. Azatlyk radiosynyň şol türkmen diasporasy baradaky bu dünýä türkmenleri atly hepdelik dowamly gepleşigini Türkiýeden taýýarlap hem alyp barýan Döwlet Baýhan. Hormatly radio dinleýijiler, siz Azatlyk radiosynyň dünýä türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň bugünkü temasy Türkmenistan, Eýran çäreleriň geçirilişindäki tapawutdurluklar näme? Mehmanda onlar Türkmenistan köpçülikliğin çärelere baýur. Hatta käbir aýlarda her güni bir çäre düşýär. Hökümet tarapyndan gurnalýan şol çärelere müňläp adamlar gatnaşdyrylýar. Olaryň aglamasy bolsa hökümet işgärleri we talipler, okuwçylar. Ýogsa da türkmen çäreleriniň geçirilişi beýleki ýurtlardakydan nähili tapawutlanýar. Onha dünýä türkmenleri atly hepdelik dowamly gepleşigimiziň bugünkü sanyna çäreleriň geçirilişi babatynda Türkmenistan bilen goňşy Eýrandaky etnik türkmenler deňeşdirýär. Ma'lum bolýaly, häzirki gün Eýrandaky etnik türkmenler milli şahyrma mawtumly pragynyň günlerini esasy ilatly merkezlerde bellemäge taýýarlanýarlar we bu bayramyň jemleýici bölümi onuň dogduk mekanyna has uludan tutulýar. Onha şoň üçin Azatlyk radiosynyň dünýä türkmenleri gepleşiginiň Türkmenistan, Eýran çäreleriň geçirilişindäki tapawutdurluklar näme temaly bugünkü sanyna Eýrandaky türkmenleriň arasynda geçirilýän owal başda mawtumly günleri we Nowruz bolmak bilen beýleki çäreleriň esasy guramaçylarynyň Ýusuf Işan Nur Tağanyny gepleşigimize myhman edip, oň bu temadaky garaýşlaryny we tejribelerini dikkatiňize ýetireriz. Hormatly radio dinleýijiler, şeýle desek ötdeşdigimizde Azatlyk radiosynyň azathabar.com internet sahypasynda halk köpçüliginiň pikirini öwrenmek üçin Türkmenistan, Eýran çäreleriň geçirilişindäki tapawutdurluklar näme diýen forma garlarylan tesirlere salgylanarys. Ýusuf Işan Nur Tağany, hoş geldiňiz gepleşigimize. Hoş bulduk Döwletçan. Ýusuf aga, inha bilişiňiz ýaly, şu türkmen sähra türkmenleriniň geçirýän köpçülikliğin çäreleri bolsun, dawaralary bolsun, bayramçylyklary bolsun, şu siziň tejribeňiz bilen Türkmenistanyň tejribeleri bir deňeşdirjek bolýarsa, şoň üçin inha sizem esas rol oýnaýan, hawa öň dawarjylaň, ýaşyllaň bir hökümine siziň tejribeleriňize salgynlanmak isledik. Ýusuf aga, inha Eýrandaky türkmen sähra türkmenleriniň arasynda geçirilýän çäreleň Türkmenistanda geçirilýän çärelerden nähili tapawudy bar? Meselem, Eýrandaky geçirilýän çäreler Türkmenistandaky ýaly döwlet tarapyndan geçirilýärmi ýa-da halk tarapyndan geçirilýärmi? Nähili geçirilýär? Şu arada bir dünýä türkmenlerine maglumat berýärsiňiz. Siz agam. Eýranda näme dawaraçylyk şu bilişiňiz ýani äli dünýä türkmenlerde bilýän eşdenlerle her ýyl şu maý aýyna ine geçirilýär. Ine bu ýyl mene 14-nji maýdan ta 20-nji maýa çeli geçirilýär. Emma bize esasy inelik tapawutlyň ýani ýeri daşary ýurtlarda mesal üçin Türkmenistanda tutulýan bayramçylyklar hökümet tarapyndan, döwlet tarapyndan tutulsa, eýsem biziň ýurdumyzda ine ähli çäreler milletiň öz pikri bilen, öz maslahaty bilen döwlete görkezýän ýoly bilen, oýmy her bir türkmen şäherlerinde ulu şäherleriň şura başlyklary, inelik biziň kümmedimizde aýtjak bolsak, miras, şygyr we edebiýat encimeniň topary, mawtumlaryň näki jemgyýet toparlary, olar öz şäkimlerinde inelik çäreleri, maslahatlar berip, şeýle milletin, halkyň niýmeti bilen, akydasy bilen tutulýar. Halkyň gatnaşmagyna, onda hökümetiň hiçbir rolu hemayatam ýok, şeýlemi? Kömegi gollugy dany. Döwlet hem kömek berýär, hökümet hem kömek berýär. Golda ýartyk tarapyndan, jaý tarapyndan tutuljak mekanlary, ine gurnaşyklary, ilaýetde mazaryň maşynyny biziň döwlet wekillerimiz gelip şeýde gutlaýarlar bu bayramy. Ýöreýçeýine biziň uniwersitetlerimiz, ýokary okuw jaýlarymyzda hem ýygnanşyklar mawtumlyň dawarasyny tutýarlar. 18-nji maýynda Tehranyň Milli Uniwersitetinde ýa uly okuw jaýynda şeýde uly dawara geçiriljek. Hormatly radio dinleýijiler, siz Azatlyk radiosynyň dünýä türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň bugünkü temasy Türkmenistan, Eýran çäreleriň geçirilişindäki tapawutdurluklar näme?
Yusuf Işan Nurtağanaga. Inha bizim şuňky gepleşigimiz bilen baglanşykly Türkmenistan Iran çärelerin geçirişindäki tapawutluklar näme diýip Azatlyk radiosynyň azatkabarnokot.com internet sahypasyna açylan bir forumma, şol forumu Manchester diýen bir dinleýijimiz çeýle tesir galypdyr. Türkmenistan çäre geçirmekde birinji goňşy ýurtlara hem öz çärede gazanan üstünlüklerini öwretse uly girdiýi gazanar. Bu hem krizis döwründe döwlete girdiýi bolar diýip öz garaşyny beýan edipdir-de. Belkem şunu diýmek isleýänler. Türkmenistan muny biznese öwürdi ýöne İrandaky türkmenleriň şu geçirýän çäreleri halkyň durmuşynda nähil peýda edýär, nähil rol oýnaýar. Şu arada bir maglumat beräsiňiz. Bu biline sport bilermi? Ine sizin tejribeňizde salganysak. Yok. Men ol dostumyň her kimem bolsa, gönül men beýle pikir bilen hiç aralaşmaýar. Sebäbi her ýerde biznesem bolsa, biziň ulaýtda Türkmenistan, İran Türkmenistan arasynda beýle bir garaýyş ýok. Magtumlyň adynyň biznes edip girdiği bolar ýaly beýle pikir. O hiç bir bunga gatnaşýan, toporun şu davaralan başlygyny alyp barýan oglalaryň hiç bir oýuny pikirini ýok. Sebäbi bir magtumlyň bir türkmeniň beýik akyldary, parasatly şahyry, almy, ondan sonra bizim edebiýat, söz kerwanynyň serdary, söz atasy diýip, ol beýik adamlar, akyldarmy we dawarasyn tutýar. Onuň üçin biz hiç bir reklama ederýär, biznes bolar ýaly hiç bir zat ýok. Millet öleri il halk Türkmenlerin hemmeti İran'a yaşayan Türkmenler şol 20. 19. mayda geçirilecek mazarın başında 100.000 oğlay adamlar şeyde yığınanýar. Hemmeti özünün harcını töläp öleri gidip ayak ulagyny kireye edip şeylek barýarlar. Bizde bir biznesem ýok. Yusuf ağa sözüňizi bölýän bağışlaň. Dilegelli bilegelli diýär. Ine Türkmenistandaky çärelere adamlar gatnaşmaga mejbur edýärler-de. İrandaky şol Türkmen sehradaky çäreler bolsun, magtumul günleri ýa Nowruz bayramçylygy ýa beýleki çäreler. Şoňa halk öz islegiyle gelýärmi? Ýa da şo käbir resmi guramalar ýa yerli häkimetliň görkezmesi boýunça gelýärmi? İranda ýagdaý nähili? Dowlatçan bäde şu inni magtumulyň şu doglan ýyllaryň gününe bir ay öňünden şu millet bir-birinden sorap şu magtumulyň dawara haçanly şoňa gitmegine özüni öňünden plan edip goýýar. Şeýle hiç kim o gitsenli bir aýdylan ýer ýok. Her kim öz soğuğunu bilen, her kim öz sevesi bilen, so maktumula bar hurmat garaýyşy bilen, son hurmatlaşy ulu adam hasaplap beýik akyldarmy diýip, son hatyrasy üçin gitýär. Hiç bir oňa bärde hukumat tarapyndan gitmeliýän söz ýok, gitmeliýän söz ýok. Bu taýda her kim öz dostlary bilen, deň duşy, golay goňsy bilen öňden gurulşyp goýup, aýagyla taýýarlaşyp, öňünden tekerip görüp, öňünden gidip bir gün öňünden gidip ýatýarlar. Yusuf Işan Nurtağany, inni tököteşimizi jemlesek, şu bizi dinleyen dünya Türkmenlerinin dinleyicilerine çäreler nähil geçirilmeli sizin pikiriňize görä? Öz tejribeňizden ýola çykyp bir öz pikiriňizi aýdaýsyňız. Hawa dowlatça doğru soraw berdiňiz, gowy soraw. Dowlatça näme milletler bir magtumly ýaşanyny bir ataýyny beýleder, başga bir milli merasimlerimiz bar, muýsumlarymyz bar, beýik näme şahsyýetlerimiz bar, şolaň dawarasy üçin hawa Nowruz bayram ýanaklardy. Il halkyň özi dünýä boýunça türkmen bolsun ýa gaýry türkmen bolsun, türk dilli dowallarda gatnaşyp bilseler beter gowy ara gatnaşyp bolup dursa dünýä boýunça. Yani bir nähil aýdan insan bir bizi hukumet däl, ýöne millet öz aralygynda bir guramalar bolup dursa, il halkyň özi guraýan toporlary bolýar, hukumetiň bir naqşy bolmaýan. Hukumetde teşkil bolmaýan guramalar. Dünýäde jemgyýetler toplanyp dünýäniň üzerinde gelip gidilip durulsa, bir habarlar ineleki şeýle gaziýetler üstüne ýetirilip dursa, ondan şunu ýaly gowlar diýip men şon bir her ýerde hukumet ýa-da ýa-da karşı many ýemese o il halk gowy tutarmyn. Yusuf Işan Nurtağanaga köp sag bolun. Azatlyk radiosynyň dünýä türkmenleri gepleşigine gatnaşyp öz tejribeleriňizi bize ýetireniňiz üçin köp sag bolun agam. Siziň magtumly günlerine taýýarlyklaryňyzda geçirilişinde hemmesinde üstünlük arzu edýär agam. Sag bolun dowlatçan bize dünýä türkmenleriniň hemmesine sag saglyk başadyk bolsunlar. Hemmesine çagyrýar, atmaýar. Dünýäniň her künjünde türkmen mabada türk dilli dowallarymyň hemmesini o bayramçylygy we dawaraçylygy çagyrýar hemmesini. Gelin inşallah ýakyndan görüň dawarany milletiň çeýle ýygynagyny, toporuny, şeýle gyrykly tutuşlaryny, şäherler görüşlerini bize pikir berip dursalar, biz de şolaň haýyrlansak, şuna pikir-pikirden sawlaşyp, akyl-akyllan sawlaşyp gelýär. Gelseler bize akyl berseler, pikir berseler beter minnetdar bolar. Sag bolun, size minnetdar bizen jaňa bizen habar soraňyz üçin gepleşip teýýarlaryňyz. Ýaşy ulyňyzda gatnaşalım.
Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri.